Atağınız vefat edenden soň sizin doğulluğunuza garaşmaklığınız, onlara bakmaklığınız, onlara masraf etmeklığınız hemmesi teberru hasap bolup gitýär. Ony bugünkü aýlyşan pilläsinde doğulluğunuz bilen munça masraf etdim, munça masraf okutdum diýip edil masraflaryňy alyp bilmeýärsiňiz. Ama doğulluğunuz ketde bolup Türkiýe'ye gidipdir, Türkiýede işläp pul tapdyr, Türkiýe'ye beren pilläňizi kempiriňiziň tylasyny satyp iberipsiňiz. Şol bilen şol kempiriňiziň tylasyny satan pille kempiriňiz ýöne alyp berersiňiz, soň karız diýip aýdanmasa wataýnym. Doğunuňyza mutaýmin barandan soň işe goşulyp pul tapsam, tylaňyzy alyp beren diýip aýdanmasa, onda ol tylanyň puluny şol gaýsy doğunuňyz ýeki şol tylany masraf edip giden, onda şondan almaly bolýar. Eger bahşiş diýip berilmese wataman kempiriňiz şo giden pilläsinde tylany satyp puluny bahşiş diýip berilmese doğunuňyz Türkiýe'ye gidip barýan pille, onda wataýnym alyp bilmeýär. Eger bahşiş däl, soň alyp berersiňiz diýen bolsa wataman onda tylanyň puluny bes kempiriňizde alyp berersiňiz. Emma soň ol doğulluğuňyzy gelişdiripsiňiz, guda edipsiňiz, guda edenden soň onuň gudasyna pul beripsiňiz. Şo bilen doğulluğuňyz pul iberenden ýok, ibermesem şunçalygam aýdan eken her kim tapan özünden bolýan bolsa menem tapan özüme masraf etjek, gudaňyza berjek daýy diýip aýdyp mene beripsiňiz. Onda bu bermekliňiz tabarruk bolýar. Ulan gudasyna näçe mykdar pul berin bolsaňyz, onan pek dubara alyp bilmeýärsiňiz. Elbetde gyz doğunuňyzyň galyň wagtyna men bermeli boldum diýipsiňiz. Şol sesiňizde. Ol gyz doğunuňyz göçüren pilläňi näçe galyň alyp iki göçüripsiňiz. Şo galyny alyp masraf edip ýön pilläňi gyz doğunuňyzyň habary bolsa, indi bugünkü men mäherime galyňy berdiýän bolsa, indi berdiýip dawa edip bilmeýär. Şoňky habary bar bolsa siziň etjek masrafyňyzdan, harjyňyzdan göçen günden mäherini dilemedik bolsa, çünki şol gün masraf eden pilläňiz razy boldy, goly siziň masrafyňyza ony gyz doğunuňdan dilep bilmeýär. Gyz doğunuňyň mäherini size bermek lazymdy. Emma bul doğulluğuňyzy guda edip bulara ulan gudalardan mäher bersiňiz, musaýnym özüňiz razy bolup bersiňiz. Bular teberru hasap bolýar, hem alyp bilmeýärsiňiz. Wallahu alam, aýyrmaýdy.